Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň Hajjatul Weda parz hajyny bitirip Medine-i Münewweräge ýetme, Medine-i Münewweräni görüp, Medine-i Münewwere görnende Zülhüleýfe diýen ýerde düşüp, şo tada ummatyna gysgaja sahabalaryna tabşyran zady bar. Şoň gürrüňi we şondan almaly dersler Elbetde oň gürrüňi we şondan almaly dersler gysga. Oňam Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewweräge baranda äwwelin düşýän waky'e Eşdensiňiz Museýlemetul Kezzap diýip bir adam özüne soňram pygambar diýip çykarýa. Şo Museýleme kerwen bolup pygambarymyzyň salamyna geljek. Ohm bir gijede ikisini aýytsak gürrüňle biri birinden kämil başga başga mowzulary juda mowzulary aýry bolansoň gürrüňleri Museýlemetül Kezzabyň gürrüňini inşallah indiki hepde hyzmatyňyza ýetireris. Bir gijede Medine-i Münewweräni görüp, uly kerwen şo tada düşüp Medinä girmeýä, şo gürrüňi öwünden bir uly mukaddama bilen yzyndan almaly dersleri Ahlak ders bolansoň, jamy'a degişli gürrüň bolansoň, Allah köklediginden şony best berip uzaklaşdyryp hyzmatyňyza ýetirerin. Imanly musulman doganlar! Hudaý Taala her ýerde şerik bolsa şonda bereket goýupdyr. Muamylada, är-heleýlikde, ogul-gyzda Mä lem ýahun ahaduhuma sahibehu. Fe izâ khânehu harajat min beýnihimâ. Rawahu Ebu Dawud. Iki şerik Muamylada är-heleýde her ýerde bolsun. Şeriki zindigi-da är-heleýde. Emma är-heleý ýa iki mamlada şerik, iki ortak bolup pul çykarypdyrlar, ýa birinden iş, birinden pulmyş, her haýsy bolsun, şu ýanymdäkini utaýyn diýip, pikri daşaryk çyksa, aradan bereket gider diýipdir. Indi bi mamlaň gürrüňi däl, bi gijeki gürrüň. Är-heleý, ene-ata, ogul-gyzyň gürrüňi. Beter-de är-heleýiň arasyndaky gürrüň. Eý jemagatlar! Eý ýaş oglanlar! Gowy diňläň! Bir üýşmelekde, hamana mederselerde, Danyşgalarda ýa bir mejmue bolýa, bir edarala bolýa, ýa bir üýşmelekle bolýa, döwleti ýa şahsy. Şuň içinde işleýän adamlaň biriniň pikiri daşarda bolsa, biriniň pikiri daşarda bolsa, şo iş birimi zerer çekýä. Bellije zat bi. Hamana bir öýüň içinde ene, däde, ogul, gyz barda, Öýüň heleýiniň pikri başga ýerde bolsa, öýüň berekedi gitýär-de. Öýüň erkeginiň pikri başga ýerde bolsa, öýüň nury şo erkegiň üstünden aýrylýar-da. Ýagny şo erkek adam öýünden lezzet alyp bilmeýär-de. Öýüň gyzy, öýüň ogly pikri başga ýerde bolsa, şo gyz, şol oglan öýden bereket tapyp bilmeýär-de. Näme diýip, pikri başga ýerde. Äjip Allatagalaň goýan zady şe. Hemme karhanalarda-da şeýle, kargalarda-da şeýle, medreselerde-de şeýle. Bir müdiriýet etip duran, ýa bir işläp duran, ýa şoň üstünde zähmet çekip ýören işläp dur, pikiri başga ýerde bolsa, şo üýşmelege zerer berýär-da şo. Oňam bilýärler-de, eý, pikiriň bärik ber-da diýip. Şoň biri aýtýa, Sen pikiriň orta öz işimizde goý-da, seň pikiriň başga ýerdeki diýýä. Är-heleýiň arasynda-da has. Bir oglanlar, ýaş oglanlar bar, pikiri öýde-de, eneleň mydam ýüregini agyrtýa. Gije ikide, birde, gije ikide, birde, ýa gijeňräk galýa, ýa on ikide. Hulasy pikir daşarda öýüň içerisi bilýä öýi narahat etýä. Bibereketçilige sebep-da. Etmeli däl şony. Şony ýaş doganjyklaň, ony etmeli däl. Pikiriň öýüň içinde bolmaly. Är-heleýiň arasynda-da eger zenanaň pikiri daşarda bolsa, näjele daşarda bolsa, hamana daşaryk çyksa özüni bezejek, owadanlajak, gelşige geçirjek, öýde adamsynyň beraberine hiç bir ehtiramy ýok, Özüni tezýin, özüni owadanlamak pikirini bernamasynda dä. Şo zenana öýünden bereket tapyp bilmeýär-dä. Öýünden bereket tapmasa näme, tapmasam tapmaýyn diýse. Mydam äsäbi hurt, mydam içinden huthury öz etini iýip, zindigisinden lezzet tapmany ahyret öýüne gaşyn bir gün ölüp gitýär-dä. Bibereketçilik diýýärler şo. Ýa öýüň erkegi pikiri daşarda bolsa, Mydam şu öýe gelende öz etini özi iýip bir gün ýykylyp gitmeli-da. Bibereketçilik biderek zat diýýärler-dä şo. Ýa bir zenana bir eginbaşyň gürrüňinden daşarda. Şu öýüň öz içinde bar hijap raýat etýänmişdik. Şu öz ýüreginden şu adamymdyr şuňa men hormat goýmalydyryn diýmese şu öýden hiç bereket tapyp bilmeýär-dä. Mydam içinden bir zat etini iýip durýar-da. Şu içiniň etini iýýän zat näme? Içiniň garaňkylygy-da. Ýa erkek şeýle, zenanasyna rähm etmese, mydam öýde bir zat şoň etini iýip dur-da, bibereketçiligi-da şoň. Ine şu gürrüňleň hemmesi nämeden çürim gerek boldy, indi göreýliň nämä gerek bolandygyny. Resulullah aleýhissalatu wessalam ýüz müňden artyk, ýüz müňden kän sahabasy bilen haj etdi, tamam boldy, Medine-i Münewwerä gaşyn öwrüldi. Ýolda her kim obasynda galan galdy, Medine-i Münewweräň adamlary we Medine-i Münewweräň töweregindäki adamlar ýanynda-da, Tä gelip Mesjidi Zülhüleýfe, aý bir on kilometrlikde Medine-i Münewweräň, şaýat indi Medine-i Münewwere ulalşyp ýedi-sekiz kilometrlige gelen bolsun. Hal-ha Medine gelip dur, şi gije ştada ýatarys diýipdir. Teberrük okyp bereýin. Felemma ata sallallahu aleýhi we sellem Zülhüleýfe nezelel muarras. We neha en yutrikun nisaa leýlen. We kana sallallahu aleýhi we sellem la yutriku ehlehu leýlen. We kana sallallahu aleýhi we sellem ýa'tihim gudwatan ew aşiýe. Hadisun sahyh. Şu gije ştada galarys diýipdir. Eý ummatym diýipdir. Musafiratdan geleňizde gijäň ýarynda öýüňize barmaň diýipdir. Musafiratdan geleňizde gijäň ýarynda öýüňize barmaň diýipdir. Indi ahyryna çeli diňläň, zehiniňizde bir towar soragla bardyr, indi hajylar gelýä, ýa bir towar adamla maşyn işleýä, Tahran Maşada gatnap dur gijäň ýarynda öýe gelýä. Bu gürrüňler näme? Pikriňiz oňa harap etip ýörmäň, inşallah hemmeleriniň ýeke-ýeke gürrüňleri we jogaby geljekdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam näme diýipdir? Ýogsa Medine-i Münewwere görnüpdir-ha. Ştada düşeýliň diýipdir, ertir daň atar, oňam Medine-i Münewwerä gireris diýipdir. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň-da özüniň edýän işi, mydam musafyrata, jeňe bir ýaňa gidende, Gijäň ýary bolsa hiç öýüne gelmeýänmiş. Ýa ertirara gelýänmiş, ýa ikindinara gelýänmiş. Ýa gün ýaşan wagtynda, öýleden soň gün ýaşýança, ýa ertir bilen öýlä çeli gelýänmiş-de. Hom muny beýik ulamalar gürrüň etipdirler, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bi diýmeginden hikmet näme? Aňyrdan gelýän adam, Eý jemagat, o-da o zamanda bir aý ýol, bir aý gaýçyn ýol, bir aý beýle, üç aýdan, dört aýdan, ýa bi. bu mantagadan, bu Türküstan, Türkmenistan, Uzbekistan tarapdan gadym haja gidilse, şaýat öýünden ugranda alty aýdan öýüne gelmeli bolsun. Öý gözleşip oty. Bil adamyň özi gözleşip oty. Ýa haja gidipdir, ýa tijarete gidipdir, ýa gezmäne gidipdir. Hub, gelşine öýüňe barmaly-la. Ýok, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam barşyňa öýüňe barma diýipdir. Ýa gündiz äwwel esop bolsun, ertirara bolsun, ýa öýleden soň ikindinara bolsun. Gijäň ýary bolmaly däl-la, gürrüň şo. Eý jemagat muň delillerini gözläň näme delil sebäpli şeýle? Asyl gürrüň-de indi şi. Hemme gürrüň şuň üstünde indi. Karahata en yehcime minha ala ma yaqbahu indehu ittila'uhu aleyh feyekunu sebeben li bugziha. Dört delili bar. Medine-i Münewweräge ýa öz şäheriňe gijäň ýarynda girme diýenligi. Owalky delili şi, şu gijäň ýarynda barsa, bir-de zenanasyny, oglan-uşagyny haçandan bäri görenak, öýe höwes bilen, hoşluk bilen gelse, Zenanasy-da şo gijäň ýarynda gapy kakylanda, ýa gapyny kakyp ýa kakman içerik girende, zenanasy-da şo durşuna öwünden çykanda, zenanasy adamsynyň öwünden çykanda, adamsynyň öwünden çykanda çaşgyn ýagdaýda öwünden çykamasyn we äwwelin lähze mysafiratdan gelende, şi pygambarymyzyň öz aýdan delilleriniň biri haşy. Zenanasy çaşgyn ýagdaýda öwünden çykyp, adamsy-da ony halamany gözünden gaçyp-da, ýüreginden düşmege, ýüreginden aýrylmaga sebep bolamasyn, ertir gündizlikde zenanasy jemejur wagt barsyn diýipdir-de. Ýagny hamana bolsa bolamalyň gürrüňi-ha. Ähtimal bar. Şaýat zenanasy çaşgynlyk ýagdaýda bolsun. O-da o zamanda-da has, her zamanda-da bolsa şeýle. Adamsy haçan geljegi belli-dä. Çaşgyn ýagdaýda-da öwünden çyksa, Eý, bi zenanam dagy şim men bir ýerden höwes edip gelýän, muň göresim gelýä diýip, bir-de bir beýle bir çaşgyn ýagdaýda bolup, Gözümden, ýüregimden gaçadyň-da diýamasyn diýip, musulman är-heleýleň arasyndan ýürek mähebbetleri döwülmesin diýip, Pygamberimiz gije girmäň öýe diýipdir. Eý jemagatlar! Eý musulman aýal-doganlar! Eý musulman erk adamlar! Bi pygamberimiziň tabşyryp duran zadyny gör. Şeýle bolsa bolamasyn diýip tabşyryp duha. Bi näjirem musulmançylygyň içinde bolmaly bir zenana mydam äriniň içini ýakyp gezip be özi bilýä içini ýakyp gezip berenligini. Bi musulmançylygyň ýersinde bolmaly ham. Indi ýaňky gürrüňde öwrüläp ýörmeli men ýene öwrüläp aýdyp otyryn. Zenana so ýatymyşdykda birden turup öwünden çykjakda. Ýüreginden gözünden gaçamasyn diýip pygambarymyz aýdyp otyr. Emme bilişilje bir işler edip du ärimiň gözünden gaçaýyn diýip. Hudaýdan gorksun bil işler etýän adam. Bir işi etýän adam gaty Hudaýdan gorkmalydyr. Hala zenana bolsun, hala erki adam bolsun. Ýa meselen, erki adamlar-da gowy düşünýändir şu aýtjak gepim, zenanalar-da. Hamana ýaş är-heleý-da, jawan är-heleý, ýaş är-heleý. Zenanasy dogry ärini täwil almaýar, çaýyň başynda, naharyň başynda tutuk bolup otyr. Om adamsy-da ýüreginden mydam narahat-da. Ohm bir narahatçylyk gaýynene gaýynata eşdilýä. Ohm zenanaň dili uzyn-da, rahat kepleýä. Meger men näme etdim diýä. Gazyň ýanynda-da şony aýtýa. Ärini mähkum etýä, ene-atasynyň ýanynda-da. Meger men näme etdim diýä. Meger hetmen birini taýak bilen urmalymy, men şonda bir iş etdim diýmelimi? Emme ogrynça özüniň herekatlary bilen, ogrynça etýän işleri bilen äriniň bagryny ýakyp gezip-ä, özi-de bilýädem şony. Şoň içinden bir iman gerek, men şuň içini ýakyp gezsem, Hudaýyň gaharyna düşamaýyn diýmeli-la. Men şuň bagryny ýakyp gezsem, men Hudaýyň gaharyna düşamaýyn, iki dünýäň owarrasy bolamaýyn diýmeli. We şo zenanalarda men açyk aýdaýyn, mydam etini iýip öz içinden özi äsäp bolup, garaňky bolup dünýeden geçer, ahyretde hiç bolar. Äýni şijirek erkek-de şeýle-dä. Bir towar erkek adam asyl öý bilen işi ýok. Bir saçagyň başyna, çaýyň ýa naharyň başyna gelýä. Oglan-uşak zenanasy bilen ne gülüşýä, ne kepleşýä. Iýýä, içýä, gitýä. Oňam zenanasy muňa, Sen bir mähepbetleş, bir gülüş, bir gürrüň aýt. Näme seň çöregiň kemmi? Näme seň öýüň kemmi? Näme sen nämäň kemmi diýýä. Özi-de bilýä-de, şoňa zulum edip oty. Öz aýallygynda şeýdilse özi narahat boljak. Ýöne Görnüp duran daşarda ony uranak, ýenjenak, emme ruhy bilen, rawany bilen şoňa ezýet berip dur-da. Hudaýyň ýanynda günäkär-da şo. Allaň ýanynda günäkär-da. Ýöne ozal-la kän aýdandyrys, müteessifane bu zamanda zalym, mezlum gatyşygyl-la. Saýlama eýwere kyn. Eýwere milletiň içinde gezip, Milletiň derdinden habaryň ba bolupda hökmedamasaňma, aňyrdan gelýäň heleýiň kefine gidip, aňyrdan gelip erkegiň kefine gitdiň ýalňyşýaň. Hamana birje gezek adamsy zenanasynyň diýenini etmese, birje gezek öýde çaýyň başynda oturmasa, bir towar zenanlar aýtýa, mydam çaýyň başynda oturmaýa diýip allak goýberýäler. Ýa heftede bir gije şijirek mübärek jelesä gelse, aslan gijelerde öýde ýok diýip, aglanşyk bolup aglaýarlar. Zalym mezlum ýöne mütäessifana gatyşan zaman bolupdyr. Onda-da bolsa men şerigat hökmüni Resulullahyň ýaşaýşynyň üstünden we aýdan kefiniň üstünden türkmen doganlara eşitdirilip oty, gadryn bilen adama derman gürrüňlerdir, Jamiäni, öýleri, ogul-gyzy, är-heleýi tertip we terbiýet bermäň gürrüňleridir, gadyryn bilen adama. Gadyryn bilmedik adama-da gulagyna altyn guý, peýdasy ýokdur. Gysgaja kep näme boldy? Gysgaja kep şu boldy. Ähli sünnetiň dört mezhep başynyň biri kim? Imam Ahmed ibn Hanbel. Hanbali mezhebiň ymamy. Imam Ahmed ibn Hanbel näme diýýär? Eý jemagatlar! Imam Ahmed ibn Hanbel näme diýýär? Eý jemagatlar! Imam Ahmed ibn Hanbel näme diýýär öz zenanasy barada? Eý jemagatlar! Allah bilen and içýän diýýär. 30 ýyl bäri zenanam men zindegi etipben, bir gezek ýadyma düşenak zenanamyň içini ýakaýyn diýip bir iş eden boleýin we zenanamdan-da bir gezek bilemak meň içim ýakjak bolup bir iş eden bolsun diýip. Şyň ýüregini agyrdaýyn, şyň içini ýakaýyn, şyň bir dert nämedigini bildireýin diýip 30 ýylyň içinde men bir gezek şyňa edemak bir herekatlary, zenanam-da bir gezek maňa bir iş edenak, Bilişije meň içim ýakjak bolup diýýär. Ahmet ibn Hanbal kimmişdik? Pygamberimiziň mübärek sözünden bir million hadys ýat bilýänmişdik. Bir million hadys pygamberiň sözüni ýat bilýänmişdik. Müň däne müň ha. Zindigide icra etipdirler, 30 ýyl bäri şeýtip geziplerdi. Ýene netijesi näme boldy? Sen soraýaňda men ogul-gyzyma näjüre terbiýet berip aýdaýyn şu kepleri gysgaja. Eý jemagat gadyryn biliň haş tala kepleň. Gysgajasy şi. Äý gyzym diýmeli. Äriň gowy görýän zadyna yhtyram goý, äriň ýokuş görýän zadyna-da ehtiram goý diýmeli. Äriň gowy görýän zadyna ehtiram goý, şol işi etjek bol, günä bolmandan soňram. Äriň ýokuş görýän zadyna-da ehtiram goý, şol işi etmejek bol, günä bolmandan soňram. Ine şu. Eýni şikip erkek oglumyza-da aýtmaly. Eý oglumyz diýmeli. Zenanaň gowy görýän zadyna ehtiram goý, günä bolmandan soňram. Zenanaň ýokuş görýän zadyna ehtiram goý, şol işi edip ýörme, Hudaýyň buýran zady bolmandan soňram. Gysgaja kepşi-de. Nika akt edilende, nika akt edilýän ýerlerde. Defter esnatlary ba adamlar we ahunjanlardan Allah üçin isteýän şular tezekkur bermeli nika gyýlyp duka. Şu tak ymza et, şu tak ymza et, şu tak ymza et diýip aýdyp dukala şu keplerde aýtmalylar. Seň wezifäňdir adamyňa ehtiram goýmak, seňde wezifäňdir zenanaňa rehm etmek diýmeli. Ymam Ahmed ibn Hanbalyň mysalyny gözle. Ohm indi birimi uzaklaşdyraýly bu gürrüňi. Goý açyk bolsun, zebt bolup dur. Şu zatlar belli zatlar näme diýip ýörümi ýa onda iliň içinde? Şuň delili nämekam? Jogabyny özüm aýtyp berjek-a. Şu zat şu ýaňky kep bellije-dä, zenana adamsyna yhtyram goýmak, är heleýine rehm etmek bellije zat kişi näme diýip ýörümiýä? Şuň ýörümiýänliginiň bir zenana şu öýde ýörtmeýänligi ýa bir erkek öýde ýörtmeýänliginiň uly delili bir biderek delili Halk şeýtýä, men boýdaşymdan çekinýän, ýa boýdaşynyň agzyny ökünýä, ýa dostunyň, halkyň agzyny ökünip etýä-de. Hamana film görýä, filmlerdäki eda bolup duran zady öýünde ýörtjek bolýa, biçäre. Filmde görýän zadyny adamsyna ejra etjek bolýa, ýa zenanasyna ejra etjek bolýa. Şu barada Pygamberimiziň bir sözüni okaýaýyn, oňam ikilenji delilini okaýaýyn. Eý Resulullah jan bir söz aýdypdyr, how, şu zamanda dagy tala bilen ýazyp goýmaly. Mert jowan oglan diňle. Kala sallallahu aleýhi we sellem La tekunu imma Eý ummatym imma bolmaň diýipdir. Imma näme bolýar ýa Resulallah diýipdirler. Onda Pygambarymyz aýdypdyr, imma diýýänler bir adamlar bardyr. Ola aýtýarlar, In ahsanan nasu ahsanna we in zalamu zalamna. Adamlar gowy iş etse, halk sadaka gitse men-de şo sadaka barajak. Halk barmasa men barjakgä. Halk täjwid öwrenýän bolsa mende täjwid öwrenjek. Görýä hemme kişi gatnap otyr mende gatnajak. Hiç kim gitmese okyp ýörjek gel. Halk hatyma döwre okysa mende okyjak. Halk okymasa mende okyjak gel. Men merdom menen bile, men halk bilen bile. Özüm bir gowy iş edip mertlik özümden kökezip näme işim bar. Halk gowy iş etse men-de gowy iş etjek. Emme şu uly millet üýşüp günä etse, men-de günä ediberjek. Men hiç ýerde özüm öwe süýşüp biljek däl. Bil adamlardan bolmaň diýipdir pygambarymyz. Näme bolmalydyna Resulullah jan aýdypdyr. Welakin wattinu anfusakum. In ahsanan nas en tuhsinu we in asa'u fela tazlimu rawahu Tirmizi. Beýtmäň diýipdir. Özüňize mertlik öwrediň diýipdir. Özüňize temrin beriň. Özüňizi ökde ediň. Özüňizi igdiş ediň. Özüňiz zähmet çekiň. Nämäň üstünde? Adamlar sogap iş etse, adamlar gowy iş etse, siz-de gowy iş ediň. Adamlar günä iş etse, ýok men muny edip biljek däl diýip aýt diýipdir. Adamlar gowy iş etse sen-de gowy iş et. Adamlar günä iş etse, ýok men muny edip biljek däl diýip aýt diýipdir. Adamlar gowy iş etse sen-de gowy iş et. Adamlar günä iş etse, ýok men muny edip biljek däl diý. Ine öýüň içinde uly derdiň biri şuda. Bir zenana adamsyna ezýet berýän ýeriniň biri Boýdaşyndan, aýal doganyndan ýa öz ejekesinden, daýzasyndan mydam ärine aýtýan kefi falanylar gözde, falany, falany, ne şoň menen bile gabre girjek, ne kyýamat bile turjak, ne hesap-kitaby bile boljak, hiç zat, ä zindigisi bir däl şu dünýede. Mydam şony agzap ezýet berýär-de. Pygamberimiz olardan bolmaň diýipdir. Ýa erkek şeýle-de içerisine ezýet berýär. Ogul-gyzyna ezýet berýän dädele bar. Zenanasyna her bir ezýet berýän erkekler bar. Pygamberimiz aleýhissalatu we näme diýip ezýet berýär? Halka görä boljak bolýar-da. Palanyň zenanasyny gözle, palanyň näme diýip günä ýerden biderek zat öwretýär-de. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, olardan bolmaň diýipdir. Ine gije öýe barmaly deliliniň biri näme boldy? Janymyz, malymyz gurban bolsun Resulullah jana. Bir wagt zenanaňyzy çaşgyn ýagdaýda görüp-de gözüňizden gaçamasyn. Bir delil şu boldy. Ikilenji delili. Näme diýip gije öýe girmeli däl? Dört delil boldy. Mazannatut töhmet sebepli. Ýani näme? Ýani teberrüken okaýyn. Inne Abdallah ibn Rawaha razyýallahu anh Ata imra'atahu leýlen we indaha imra'atun tamşituha fazannaha rajulan feaşara ileýha bis-seýf felemma zukira zalika lin-nebi ýa zekera zalika lin-nebi sallallahu aleýhi we sellem neha en yutlikar-rajul ehlehu leýla. Beýik sahabalaryň biri Pygamberimiziň gije barmaň diýen kefini ozal eşitmändir, bilmeýänmiş. Uzak mysafaratdan bir gün gelende, gijäň ýarynda öýüne barypdyr. Öýünde öz zenanasy bar-da. Gije görüpdir, zenanasynyň saçyny bir darap dur. Muňa erk adammyka diýip, gylyjyny alyp, syrjak bolupdyr, oňa çenli bilipdir, zenanasy gygyrypdyr, Bula aýal doganym diýipdir. Yşygy ýakypdyrlar, aýal dogany saçyny darap duranmyşdyk zenanasynyň. Resulullajan derman gözümiziň nury Resulullah aleýhissalatu wessalam Allaň izzet şeref beren bendesi ummatyna öwreden zadyda. Biderek narahatçylyk musulmanlaň arasynda bolamasyn gije gühürdeşip barmaň ogrynça-da öýüňize barmaň diýipdir. Türkmeniň arasynda-da bolan wakalar kän ha bijirek. Mysafaratda ýa hytmatda ýa daş ýerik gidip, gije pahyr öýüne gelip, oňam halky-da halky ýa doganlaryny turuzmaýyn diýip, ogrynça öz öýüne girende hemsaýasy görüp ýa agasy görüp, eline taýak alyp ýa beýleki zat alyp, öýe bir erkek giripdir diýip, soňram görýär, öýüň öz eýesimişdik. Şi ýagdaýlar bar. Pygambarymyzyň şi sözüne amal etmesizlikden-de. Görse öýüň öz eýesi. Görse şo zenanaň öz adamsy. Görse eline taýak alyp duranyň öz erkek dogany. Pygambarymyz aleýhissalatu wessalam ummatyna derman öwreden zady näme boldy? Gijäň ýarynda bir ýerden geleňizde barmaň diýipdir öýe. Daň atýança gözleşiň. Ýa awweli şep, gijäň owwalynda, ikindinara bolsun diýipdir. Ine diniň Yslamyň, Resulullahyň we Allah Tagalaň musulmanlara beren terbiýesiniň biri şi. Manalary gözle içindäki manalary. Sofallaýar işan näme diýýär? Erer din ylmy Erer din ylmy çon zerdalu eý dust, Mulezzezdir anyň hem magzy hem pust. Hudaý Taala Sofallaýar işana Jenneti Firdöws bersin. Itip manaýyşyny gözle. Erer din ylmy Erer din ylmy çon zerdalu eý dust, Mulezzezdir anyň hem magzy hem pust. Din ylmy erik ýaly, zerdalu ýaly, çig erik ýaly gowy zatdyr diýipdir. Daşyny iýseň-de tagamlydyr, şänigini döwüp-de içiniň maňzyny iýseň-de tagamlydyr. Din ylmynyň içine girseň, içi-daşy süýji bolup galar diýipdir. Resulullah aleýhissalamyň gysgaja kefiniň daşyny eşidip-de içine girip gördük. Nagadar manaly ýaty. Iki delili geçdi, üçülenji delili. Delilül istizan. Hamana ýaňky iki delile zenanasy bolsa, zenanasy ýok öýlenmedik oglan bolsa näme? Öýlenmedik oglan ne bolsa, Hudaý Taala Sure-i Nurda bütin musulmanlara emr etýär. Ozal şu mübärek jeleselerde-de geçdi. Liýeste'zinkumul-lezine meleket eýmanukum wellezine lem ýeblugul huluma minkum selase marrat, min kabli salatil fejr we hine taza'une siýabekum minez-zahirah we min ba'di salatil işa selasu awratin lekum. Öz ene-ataňyz-da bolsa, öz doganyňyz-da bolsa, bira ertir namazdan öwünçä, Birde süýr gün ertan, birde ýassy namazdan soň ejaz alman girmäň diýipdir. Şo durşuna öýe barsaň, öz aýal doganyňdan ýa eneňden Owrat ýagdaýyla gözi düşamasyn diýip we olary mydam utançlyga düşamasyn diýip, öýlenmedik-de bolsa, içersiniň hormatyndan çyn gije barmaly däldir. Ýene bir ýagdaýda, owrat ýagdaýda bolmasa-da, ahyrky delilde şu gürrüňle öýleriniň habary ýok bolsa haçan geljekden, ine asyl zehniňizdäki, pikiriňizdäki soragyň jogaby. Men teberrüken fykh Hanafiden okyp bereýin. Emma iza haraja li hajatihi meselen naharan we raja'a leýlen. We men a'lama ahlehu bi wusulihi fi waqti kaza meselen la yetenaweluhu hada an-nahy. Kaza qalahu al-allamatu al-ayni fi umdati fi al-umda. Fykh Hanafide aýdýar, bir adam hamana Iran gümmetde bolsa, maşyny bilen Tahrana, Maşada gidipdir, içerisine aýtýar, men erte agşam gelerin, erte agşam gelmesem, inşallah birun agşam gelerin diýýär. Ol adamlar gijäň ýary-da bolsa öýe gelamaly. Şon öýüniň amadagisi bar, taýýarlygy bar. Şoň geljegi şi gije geler ýa erte agşam geler diýýär. Ýa aýdypdyr, Şu gün hamana aýyň biri iki dämi? Indiki aýyň birinde ikisinde gelerin diýipdir. Öten ýyl hajyla geljek bolanda biri sorady, Birniçe ulamalar aýdýar gije öýe gelmeli däl diýýär, şi ýagdaý näjire diýip. Onda oňa şahsy jogap aýdypdyk, indi şu mahally umumy aýdýas. Ol aýdýanlary haçan geljegi belli däl bolsa. Emma bir mahal elhamdülillah älem jahan bilýär haýsy kerwen haçan geljegini. Bir mahal gelýän mysafir ýa mobaýyllaň üsti bilen, tilfunlaň üsti bilen ýa ozal aýdyp gitýär öýlerine habar berýär, gijäň ýarynda geleni bilen şerigat muşkili ýokdur. Indi ahyrky dördülenji delil näme boldy? Öýleriniň habary ýok bolsa, öýlerini birdende gijäň ýarynda ukyň içinde, näçe wagt mundan ozal giden adamsy geldi diýip, giden ogly geldi diýip, giden doganym geldi diýip ukyň içinde ýa akyldan çaşyp, ýa özünden gidip, ýa bir narahatçylyklar, ýa ölamasyn diýip ýüregi ýarylyp begenip ýa gynanyp şo ýagdaý düşamasyn diýip ine Resulullah aleýhissalatu wessalam ummatyna aýdypdyr, Belli bolmasa, belli etmeseň, gijäň ýaryna öýe barmaly däl diýipdir. Ine Resulullah aleýhissalatu wessalam Medine-i Münewweräge Medine-i Münewweräge girip, görüp, emma girmäni ummatyna aýdypdyr, Höwesimiz bar-da bolsa, gijäň ýary boljak, öýe barmaly däl diýipdir. Ertir inşallah daň atanda ertir namazy okap ugrarys. Resulullah aleýhissalatu wessalamyň derman beren towsiýasyndan we öwreden edep-terbiýesinden boldy.